Salam emmejaňyza. Bugün hursant bilen sunuwat barada, durmuş barada bir gepleşeldik. Hursant hoş gördük. Assalamu alaykum mahrimallar. Sağ olun mekana. Hursant Recepov 1994-nji ýylda Daşow şäherine ineden bolýar. 2011-nji ýylda 4-nji orta mektebi tamamlaýar we şol ýyllarda 1-nji çağlar sunuwat mektebine plektor dutar hünäri boýunça bilim alýar. 2019-njy ýylda Daşowdyň Magtymully Garlyýew adynaky Ýürüýte sunuwat mektebinde plektor dutar hünärine ýa bolýar. Häzirki wagtda ýurdumyzyň toý dawaralaryny özüniň usatlygy bilen halkymyzyň sevgisini gazanmagy başardy. Ben ýöne hiç düşünmedim. Mekan Nureýew 1985-nji ýylda Daşowdy welaýatynyň Ýylanly etrawynyň Janam owasyna eneden doğulýar. Ol şol owada 2001-nji ýylda orta mektebi tamamlaýar. Soňra 2007-nji ýylda Daşowdyň Magtymully Garlyýew adynaky Ýürüýte sunuwat mektebinde bilim alyp, saat mugallimy hünärine eýe bolýar. 2012-2017-nji ýyllarda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna ýokary bilim alýar. 2019-njy ýylda Türkmeniň Altyn asyr bätleşiginiň ýeňijisi bolýar. Mekan Nureýew diňe bir aýdym aýtman, eýsem kompozitorçylyk we birnäçe türkmen filmleriň ses rejissörçilik hünärleri bilen meşgullanýar. Ananda başladyk. Gysgarak özüň barada niden çykdyň birden? Birden çıkmadım ben. Yok, Vay bu. birden çıkmadan bilen men ýöne adamlar üçin eşdeň de birden çykdy şu ýa kime lat diýip ýa-hana diýerler de bilýärmi? Men ağam Aydymçy hem halipam. Köpçülük vatandaşlarımız tanıyandır. Şöhrat Recepov. Dädim operatordy öň. Kamera operatoru. Yok, aparatçı näme diýdi? O ses operatoru bolýar. Ses operatorydy öň. Osaň 8-nji klassda dädime men kömekleşip başladym. Aparat gurnap, o döwür restoranlara aparat hökman ertmeldi bagyşy barsa. Herkimiň öz aparaty. Osaň gurnaýdy, palatkalarda köp bolýardy. Osaň aparat gurnap başdy bir 10-njy klassa çelli. Arkada 2-nji sesde bek wakalda goýýardy meni agam aparatlary gurnan soň. O ize mikrofonda aýdym aýtmam bagtda wagt bile ikinji sesde durmak. Şoňa da utanýardym aýtmana. İkinji sesleri aýtyp bilen men öýde aýdyn ýöne halkyň öňüne çykyp aýtmagy maňa utanýardym da ýüzüm gyzaryp gidedi. Şöhradaň ýerinde de gizletdim ya. Şu arkasında osaň aýdymyň ortalarında şowhum berip gıýgyryp durmala. Hop Gıýgyr diýede maňa men gıýgyryp utanýan şonu gıýgyrmana da utanýan. Ýöne şu aparat gurnap ine kış aylarında palatkalarda toý bolýar. Aýdymçy aýdymyny aýdy. Sazyny çalýar git. Toý gutarmasaň gitdi olar. Gyzykly ýeri galy. Iň gyzykly ýeri simler, ýanky pravadalar donk galy sowukdan. Ellerimem üşäp ýanky ýaly doňup onu gatyrak nemeseň döwlýär o simler. Indik toýa bolsaň neme bulaşyp ahyry iň ýeser ýeri öňkü kolonkalary özüňiz bileňiz. Bin vardı bin. Näme diýilýär şoňa? Niski berýän birinde 4 olup götürdi. Iň agyr. Dädimde 24 maşin bardy. O niskisini oň üstüne ýüklemeli. Nemesine. Güýjem ýok, sularyny ezýär bolsa. Dädim bilen bol diýe götür diýe benim götürüp bilim agyryp. Şonda söz berdim özüme. Nämesem aýdym Aparatçı bolmaýar. aparatçı bolmaýan diýip. Aparatçylar Dedim bersin. Dözüm bersin size. Her käriniň özüne etik derdi bar, kynçylygy bar. Belki şol aparaty gurnap, şo kynçylyklar görmedik bolsaň şu derejä gelmezdiň. Hawa. Soň 2011-de mektebi gutardym. Mektebi gutaryp Magtymully Garlyýew adynaky Ýürüýte sunuwat mektebi. Ýürüýte sunuwat mektebine okuwa tapşyrdym. O ýylsy girip bilmedim, ýykyldım. Soň
Qulluğa gitdim. Qullukdan gelip soň ýene şeýdip synanyşyp 2015-nji ýylda girdim men okuwa. Ha. Garaz 3-4 ýyl giç Hunar girdim. näme wakal mı? Plektor dutar. Ha. Ribab. Ribab. Ribab ugru boýunça okudyk. Osaň asaýgo şeýle çykyp başladyk. Şondan soň bir ýerden çykan ýar bolup durdy. Görýäň şu aşağında näçe zähmet, näçe kiçiklikden näçe zähmet bilen şey diýip asaý hoş gelen da, on gadyryna bilen ýa-da aparat, mikrofon. O döwürler Mindisk bardy. Mindisk'e zapis ededik. Häzirki DJ-ler ýaş gelen DJ-ler sizinki häzir has näme diýär oňa? Aňsatlaşdy işleri. Men şu wagt toylarda ýanky DJ-çiligimi ededim. Ýöne ýa DVD-de ýa-da Mindisk'te goýbermeli. Mindisk'te beýle diskam on başgaça LP4 diýen formaty bolýar. Şondan ýa telewizordan gowutan sowalyny aýdym bolsa, şnurlaryndan sokup. İnternet ýokmy o döwür? İnternet ýokdy. O häzirki ýa 2010 plan aýdym bolsa da gymmat bolaýmasa, mende ýokdy internet. Häzir bilýärmi? O plan aýdym goýup berdiýse DJ, häzir bir munt diýede ýa internetde skaçat etmeýän boňa şeýle goýup berýärdi. Hebel dünýä. Umman şeýdip birden çykmadyň, aşakdan geldiň, muzykany şkol, soňra mektep, şohradaň ýerinde, aparatyň ýerinde şeýdi, gelip çykdyň, düşünükli. Meňem size soraglarym bar. Ber şu näme soragyň bolsa. Öýüňize barýas. Hawa. Bir görseňiz, mende şeýle neme bar da, bu adam aýdymçymy, kompozitormy? Mendenim köp soraýarlar. Menem bilmeýän diýen, şoň üçin özüňizden sorap otyn. Siz aýdymçymy ýa kompozitormy? Bir görseň, kinoň seslerini dubляж edip oturýar da, şondan sorap otyn. Özü asly nemäňiz, professiýaňyz näme sizin? Indi gowut diňlen aýdaýyn men. Men birinji edilseň aýtsyň ýany dädem ses operator. O ýanda kalonka götürüp boldyk, bir 5-6-njy klasa çel soň kamera daldım ben. Ondan soň inim Melis Nuriyev aýdym aýdy, men saz çalem boldum. Ol Yamaha 530 bilýärler bardyr ony. Röşen ýoldaş soň aýdymlaryna, soň Mindisk'de minuslar gelip başlady, soň gyýyryp aýdyp. Soň 2001-nji ýylda soň düşülüşe girdim. O taýda ýamna ota girdik, saz, aýdym, vokal, professionalna soň ota girdik. Şeýdip saz aranjirovka şo taýda Meret Bazarov, Meredeňek diýerler, şonuň studiýa işleyişine höwes edip studiýada girdim ben, giýişip başladym. Onuň içimde täze aýdym döretmeli, aranjirovka etmeli, kompozitor bolmaly, aýdymçy bolmaly, şeýdip giýişip geliberdik. 2012-nji ýylda Medeniyet Institutuna girdik. O taýda ses rejissörçülige girdim. Ýa kino sesini düzmek, şu kino sesleri barada, kinoň daşarýurt kinolaryň sesini nädip düzedilýär, gyzyklanyp başladyk. Şeýle bir ýagdaý boldy. Halipamyz Şiil Mollaýewiň bir filmine gatnaşan bolduk. Men aýdym, men ses rejissör boljak diýende, ol aýdy, ýok sen kompozitor bolarsyň diýip oýun bilen kompozitorçylyga da girip gitdik. Şondan bäri gelis oňurdygymyzdan aýdym, saz, aranjirovka, kompozitor, ses rejissöri. Indi gitdik men soralarıma. Läle bilen näme boldy? Ne için soruyormuş zaten? İş oldum şahara Läle duýgulsymy, Läle nalymy, Läle bilen toý edýärmi? Men bilen onu. Ene özüň aýt, dildeşlerimize. Men şu tema hakda hiç kim bilen gürleşemek. Şoň üçin şu soragdan geçäýdiler. Aýdyp düşündirben bolmaýar, inandyrban bolmaýar barbyr. Çyndan söýgüm näme? Hiç de adam ýok, söýgem ýok, hiç de. Aýda sen prosto biz o kardeş klipe kömek etdi, menem oňa kömek etdim. Men aýdaýyn bular Läle
Bizem işleşiz, kardeşlerimiz hemmesi işleşiyor. Lala gowy aktörçulugy, gepleşi, aýdym aýtşy, çakdan işleşmek üçin yeňil. Hawa. Ine men öň düşünmedim. Özbekistanda ine İmran diýip bagyşy bar. Köpçülik tanıýar. Tanamayan bolsa ine populярny aýdym bar. Menge ay kerekmez. Yıldızlar kerekmez. Şol aýdymyň awtory pastaýanly bir gyz bilen işleýär. Eger üns beren bolsaňyz, ýani Durdana diýen gyz bilen kliplerini işleýär. Men şonda düşünmedim. Näme üçin başga gyz ýokmuka Özbekistanda? Şundan başga gyz, başgalar bilen hem düşse bolmazmyka diýip. Indi häzir özüm düşünýän şoňa Lale bilen işleşmek ansat maňa. Meselem täze aýdym işledim, Lale ine diňläp gördiýsem özü uje kellesinde aýlap, bul aýdyma bu köýnegi giýmeleken, saçyny beýle daramaly şeýle makyaj etmeleken diýip onu öwretmek gerek däl. Eger başga täze gyzlar bilen hem nemetik gördük biz çağıryp. Düşünükli. Hiç bir neme bolanak, olara öwretip bolanak. Indi sen ana o tarafa bak. Bu kulağa näme bolan? Bu kulak kiçi wagtymyzda bizde beşik diýilen zat bar, beşikde ýatýar. Owa. Özbeklerde baý zat. Diňe şo tarapyma ýatan ekenim da. Kommentarylarda gelýär bile bu kulağın näme? Awa size de nesip etsin şeýle çağalaryňyz maňa megdesin dik goýýan men olara. Yaman görmeýän men näme deýin? Şeýle bolan bolsa näme deýin? Şo tarapyma ýatan kiçi wagtymda daşy ejem diňe şo tarapyna ýatmasyn diýip kerpici bir zady daşyna neme orap şu ýerime goýanam. Onam beýtip süýşürip ýene şo tarapyma ýatyp. Kulağında yatan da. Awa. Indi bu niýat iki diýerler. Näme üçin? Bu niýat bilen näme ara baglanşyň bar? Bu niýat Saýidow bilen oň ýaly hiç şoňa höwes edip ine men şu aýtdym 2011-nji ýyllarda ana şo ýyllary bu niýat populярny bolup başlady. Hem ýerde şoň aýdymlary gitip başlady. Ondan öň Agabek Sabirow, Zafer Kurbanbayev ana şolaryň aýdymy gidýärdi. Soň 2011-den biýanyna häzire çellem bu niýat Saýidowyň aýdymlary. Osaň garas şoň sonuwadyna höwes edip öwrenip girdim da. Ýöne halkymyz meňzedi bilemek. Meňzedenden şey diýip aýdýarlar. Sesimize meňzeýi ýöne. Bir gezek bäri 2012-nji ýyldamy gelende bir gezek duýada aýtdyk joy. Şo wagtda lop diýen aýdymy nemedi, populярnydy. Şonu bile sahnada aýtdyk. Şo toýçular tapsam alyp gysgarak nemesini goýjak sahypama, TikTok sahypama. Diňe siz sorak berýär, menem geçeň siziň nemeleriňizi. Ine bir zat etmezden ozal kim bilen maslahatlaşýaňyz? Bir iş etmezden ozalmy ýa bolmasa garas şu biziň işimizde, sunuwa diýişinde. Täze aýdym işleýäňiz meselem. Kim bilen maslahatlaşýaňyz? Yaman sır tutýan adam mameňe şo tema boýunça. Ina müňüňe. Ýürek gülen. Ananay. Yüreğim kabul etmedi, özüm kabul etmedi. Maňa ýok bolsa illeşýärme de ýokmy. Dogry, öň kän halipalar bilen maslahatlaşýardyk. Maslahatlaşýanmydan bar ýöne köp maslahatlaşyp berseň hem üýtgäk gidýär. Şurada bir zat aýdasym gelýär, institutda bir mugallim aýdýar da. Eger seni gowy diýip hemme baha berse, sen samsyk adam. Hökman seni ýirgenýenem tapylmaly, gowurýanem tapylmaly diýär. Sonu otuňa da şeýle. Sen aýdymyň gowurýanem tapylmaly, halamenem tapylmaly. Hökman bolaýmaly zat ol. Awa. Hemme adamy birden yaranmak mümkin däl. Toýda da şeýle, toýda da käbirine ýakýan, käbirine ýakmaýan.
Ýa. Qowaydym ayda, qowaydym yok be. Näme şo qowaydym adyny aýt diýen bir agam bar, şol aýdy. Qowaydym diýip buraydym desene, oňa şo qowaydym diýip gelende şonu aýdarsın diýe. Mekan Nuriyewi haýsy ýagdaý gaharyny getirýär? Nähili, nirede? Umuman haýsy ýagdaýda siz ýa-ni näme diýili? Indi nähili, gaharymyz gelmäge, ökülemäne biziň hakymyz ýok. Birinji bilen. Biz toýda alsak, ýylyň öňünde ýa-ni gaýtşymän hyzmat edýän birine ýakman bilersiň, birine ýakyp bilersiň. Ozaň biz içiň ağlap dursa da ağa boldy, janyň sag bolsun. Ýaşlar batly bolsun. Ýa, sen solan ýüzüň hiçkime gerekde. O men köp aýdyn men. Siz başgarak edip aýdyňyz ýöne men näzir medeniyetliräk edip aýdyp otyryn. O sen solan ýüzüň hiçkime gerek gel. Şadyan ýüzüm gerek kökman. Toýdan närza bolup gaýdan wagtyňyz barmy? Aýdyň. Bugün açyk gepleşýäs. Kursant. Men şurada düşünýän, düýün ýakynda da bolan zatlar, her bir bolan zat bize sapak. Belki şolar ýany ýagdaý bolsa, men özümden gözleýän. Nirede, haýsy ýerde ýalňyşdym, haýsy ýerde ýalňyşmaly däl. Galana boljak iş. Siz ýöne men soragym geçirip goýberdiňiz. Haýsy ýagdaý siziň gaharyňyzy getirip bilýär? Aýtdym Biz sizi pastaýan gaharyňyz gelen wagtyny men ýadyma düşmeýär. Men şydamly adam, şonda da käwaty Haýsy ýagdaý meselem? men bir häsiýetim bar. Gaty erwet ýa-ni hapa bolsam, zatlar öçürýände sag bolun. Meni bagşlaň. Şu işi tamamlaly men gitmedek bolmaýa, opsa göwüne degmejek bolýan. Bir ýagdaý boldy institutda. Kino ses ýazyp durs, ay gyzlar, oglanlar şo bir zady gaýtalap, olara oýnayarak men ýada ýerdenden mer kompýuteryň üstünde işläp otyryn, olan bolanak, bolan gülüşüp ýankyny etdi, bolan habaram ýok. Hemme zatlar öşürýärdi, dawa çykdyk gitdik diýip, ho. Näme boldy? Çıkıp sen bu da garaşmaýdyk. Ay näme zat diýip bolsa ertesi günü ýerden ýazdyk. Onu hemme zat ýagdaý goý düşündirip men şeýle çydamadym. Näçe wagt çydap oturdum size, iyi soňunda çydamadım, şeýtmeli boldum ben diýip. Kanagatly mende. Kursant after sky'dan barmy? Afterski aýdymlarymız bar. Ýöne köp däl. Siz özüňiz oňa şaýat. Entäk çykmadyk ýene ikisi bar. Öň bir aýdymy şeýle cover edip çıkardyk, halkymyza şeýle makul boldy. Ýene çykmadyk, iki aýdymymyz bar. Şu pauzada da bizim köp işimiz şeýle mecbur bolup galýas, käwagt yetişmän, ýene başga da sebäpleri bar, onu aýdyp oturmak taryhy uzyn. Şoň üçin tiz ara nesip bolsa, täze aýdymlary hödürleýäs. Mekana. Hemme üçin bir näme bar. Bir soragda näde horlandyňyz şonu aýdym. Horlanmak boýunça ýene erkeklerde 30'dan soň 30 ýaşandan soň köp erkekler ýene semirap ýankyýaly garyn goýýar. Siz hem o öňkü suratlaryňyzy ýene häzir goýup görkezdiňiz. Şu ýerde ýene öňkü suratlaryny görseňiz ýüzlerine serediňmi? Näde bu ýagdaýa geldiňiz? Näile? Meni horlan ejes. Ejes horlady sizi. Bir gün Halipa Muhammed kameraçyn gyzy ejes Grand Coleman inglizce dil maýlanana. Bedo
Bedo marketin ýanynda ejeşin kafesi bar. Şo taýda sataşyp galdyk. Näme diýen eşeýle ne pravilni pitaniýa dogry iýmitlenmek barada men daşary ýurtda okudum. Ne sertifikatym, o näme pişirýän, näme diýen, o men şeýle näçe kila gelen, plan kila gelen. Bu wagty 88 kila geledim men. Boýmam 1.75. O lişni wes bar, hawa bar bilen gaýtmaly. O näme deli? Dawa başladyk. Men gaýdan medýän, o edin. Şundan başladyk. 4 aýda maňa wagt gerek boldy. Näme diýilýär? Hemme işin aňyrdynda ýankyny kynçylygy bar da. Öýden anana iýip içmedim men. Men bir da haýran. Toýa baryp otyr, 3-4 san nahar çekilip dur. Men şondan dudum datman, ýa-ki ejeşin naharyndan iýdim da. Adam Daşy biz bilen restorana, kafeye barsa-da ýanky zady ýanymda. Özüniň iýen naharym. iýen naharlary salaty bar özüniň. Garaş şo bilen. Diňe degedik mekana. Sen şu cennette ýaşap nämeler iýip ýöň diýip. Ejemiň aýdýan zady bar. Oğlum, bokurdyňdan geçitdim, hezette iýdi diýe. Dogry ýöne lişni wes saglygyň üçin ene Hudaýa şükür häzir kaptal bilen sport bilen meşgullanýas. 77 kila men. Bir kila lişni wes bar. Aydın çeçeğin, saç nähil derecede gerek? Saç yaman wažny. Saçyny ine toýu daramanmas barsaň başgaça, saçyny darap, geyimiňe ünsürip barsaň adamlaryň kabul etişi başgaça. Mende ine käwaty bolýar da. Studiýa gömülip galýan ýene işler bilen ol bul öý hojalyk hemişe beden gezip bolana. O zaman sen o klipde başgaça adam, berde başgaça adam. Sebäpler şol. O sebäbine kliplerde, internetde başgaça görünýär. Toýa baranda da şo şekilde görünmeli. Ene ýankaýdan da solon ýüzüň hiç kime gerekkä. Bugün kime daratdyňyz saçy? Bugün Jasura daratdyk. Näme dikki diýen? Jasur Men Style. Zanyň sag bolsun. Umidaga da bar. Umida. Aýratyn. Mekana. Ata bolanyňda düşünerseň diýilen gep aýdylýar ha? Näme düşündiňiz ata bolup? Gowy soraga. Siz hem özüňize berip görüň şo soragy. Dädem aýdýar maňa. Sen diýe men ýalňyşymy görýärmi diýe. Naçit diýe senden hem men ganymak dur. Men ýalňyşymy görseň sen ýalňyşyma da şo taýlardan aýlanyp geçdi. Makulmy? Makul däl. Dolu jogap bolmady. Izi bolmaly. Ýygy bir sapar oğlumuz oğa bir hereket etdi. Şo wagty telefonumy alyp dädeme jaň eden bilmän galypdyrm men. Alo däde. Nädip biz terbiýelediň diýende, näme boldy? Ay şeýle ýagdaý bolup galdy. O köşeş hemme zat gowy wagt sagady bolmaly zatlar bar. Özüniň soň düzelip diýe hemme zat. Ýok, şeýle boldy. İtteşik adam dälle ýotaýda kiçik wagty hemmeňin başyna geçen zatdyr ol. Näme diýe? Çağalarymyz o ilmide, günümizde bir gowy ören sözüm bar. Etip bilsen kömek et diýe. Dım bolmanda ziýanyň degmesin diýe da. Hakyky. Şeýle o bir ilmide, günümizde gerek o perzentleri terbiýelep ýetişdireli. Ýagşylyk barada häzir bir zat ýadyma düşdi. Ýagşylyk diýdiňiz. Men öň kimdir birine ýagşylyk etsem, şondan garaşyp
edýedim. Awa, men Mesela- kömek etdim ha. Awa, men mekana kömek etdim, olam maňa kömek etmäne mejbur diýip şeýle düşünje bardy. Öňler köpçüligimizde bar şo düşünje, ýöne şo ýalňyşlygyny düşünüp ýetdim. Näme etmelek? Men ýagşylyk etsem, inni Diýeldin biriniň toýunda aýdym aýtyp berdiň. Allah üçin ýagşylyk edýän şoňa. Boldy, ýadymdan çykarýan. Garaşmaýan soň. Garaşmaýan. Bendesi gaýtaryp bilmezligi mümkin. Ýöne ondan gaýdy. Şoň üçin näme ýagşylyk, kime näme ýagşylyk etsem, diňe Allah üçin ýagşylyk edýän we ýadymdan çykarýan şo eden işimi. Hem özüm rahat ýaşaýan, hem men dogrumy diýip pikir edýän şu zady. Hursand, söýge ynanýan. Aýdymçy üçin söýülmek wajypmy? Elbetde. Ene iki zat bardy. Bula akyl, bulam aşk. No. Bu aşk, bu geplende bu lal bolýar da. Maňaýdan näde? Awa. Näle aýdyma näle täsir bar? Yürekden aýdylan aýdym ýürege ýetip barýar da. Связанный. Men onda TikTok'ta ýakynda yürekden bir aýdym aýtdym, şoň yüregine bararym haşylaýdym. Ökman barar, eger siz yürekden aýdan, ne tolko oň yüregine, başga halkymyzyň hem şeýle yüreginden başga da bir söýgüli söýýän adamlar Wasp edip aýdym aýtsa. wasp edip aýdym aýtsaňyz, olaryň hem yüreginden jaýalar. Aýdym Adylbek aýdy. O näme boldy? Yaman gaýgyly aýdymlar diňläp ýön, gaýgyly sazlar diňläp ýön. Birini söýdüňmi, haladyňmy? Ho. Gaýgyly aýdym diňleseň söýýäňmi näde diýip? Ho, конечно diýe. Men şoňa düşündirip geçsek, mende de bolýar o neme? Men häzir soňky TikTok sahypamda goýan aýdymlarym aýralyk hakda. Ýani söýgüden ýanan hakda, şol osaň men ejemem aýdy goý, aýtma şoň ýaly aýdymlary maňa işlerlerim, konuşlar şoň ýaly her hili gepler aýtyp başladylar maňa. Biz sunugoda söýýäs. Şoň üçin öz işimizi söýýänimiz üçin şoň ýaly aýdymlar aýdýas. Näme üçin? Hökman birini söýüp, osaň ýa bir taşlap gidip oň ýaly ýagdaýlar hem bolýar. Ýöne işimizi söýýänimizden soň ýa halkam şol aýdymlary gowy bizden talap edýär. Osaň biz hem hökman şo temalarda aýdym aýtmana mejbur bolup galýas. İşimiz söýdüğümizden ol. Şutaýda aýratyn, Sanjar Media köp sağ bolsun aýdasym geli işiňizi üstünlük. Ýadyma düşdi şu mikrofon üçin 15 gün garaşdyk. Ýogsa 15 gün öň düşürilmedi video. Sesimiz iýmini gowy bolmaly, gowy barsyn diýip mikrofon satyn aldyk. Nesip etsin. Üstünlük işiňizde. Sanjar Media ýigitler janyňyz sağ bolsun. Mekana mene ýaňyda aýtyp geçdik. Bir aýdym ýazga geçirmek üçin näçe zähmet çekýärdik. Meselem şnurlary çek, telewizorda gowy täze aýdym çyksa onu al, zapis et. Osaň başyny soňuny gyrkyp pauza bolmaz ýaly. Garaz kıyınçılık bilen siz menden hem uly öňler beter kıyın bolan Şonu hemme kıyınçılıklar bilen geldik häzirki güne. Aňarsynda näçe adamlaryň zähmeti, praktikasy ýatyr. Gysgarak bellek geçesim geldi. TikTok'ta arada bir halipa ýatlak geçipdir şonu. Näme üçin aýdymçylar barada, sazandalar barada interwýu alýaňyz ýöne sahna arkasyndakyny aparatçylar, ses operatorlar barada almaýyňyz diýip. Dädem aýdýatda başta Kernay Surnoy bilen başlana. Näme zat? Ol agaçda kiyip durup Kernay bular ýanjak o radio diýelim, radio mikrofon. Şonda aýdylyp başlan. Onda reverb'm ýok, adam ýok. Soň bir ýerlerden oýlap tapdyrlar. Magnitofony o ýazyp gaýtaladyp bir ýazyp öçürüp
Dädem aýdy, bir toýa gidip barýardyk. Kaka, magnitofon altyr diýdim diýe-de, ýaky rewer eden magnitofon. Ozon magnitofon oda geldi, wah o magnitofon da rewer berýän magnitofon diýip. Ondan bäri ýa lel rewerler çykan, kolonkalar çykan, ondan bäri blok ritim bloklar çykan, akordeon depden bäri. Ondan ýene ýeňilleşen däli mindisk çykan. Ondan bäri bile mindisk ýende ýaman özgörüşme boldy da. Näçinji ýyla çelle boldy şu 2005 mi? Şeyler boldy. Sağdandalar ýitip gitdi. Awa. Sağdandaların eli çıkışık gitti. Yeni täzeden direlip o aydımlar, sağlar şey edip yeni vazmonçlar açılıp Awa. Daýa şükür häzir men hem merde aýtyp geçen şunu öz deňdoşlaryma da menden kiçi ýaş gelen aýdymçylara da hem iş aýdýan. Cennet döwür. hava. Daýa şükür. Kadırı wapşe Belen. Häzir bara näme desen gelse men köp aýdýan kelleňe bir pikir ideýa aýdym barada, saz barada bir zat geldimi edip bolýar, alajy bar şonuň. Isle mysal üçin Aşgabatda bir sazanda saz çaldyrasyň gelem mümkinçiligi bar. Eger ýa daşary ýurtdaky goňşy döwletlerde birine mysal üçin gitara çaldyrasyň gelem edip bolýar. Mümkinçilik özümizde artygyndan biz diňe işlämeli o ilmiziň, günümiziň gowullarynda, toýlarynda hyzmat edämeli. Bize şeýle mümkinçilikleri döretip berýän gahrman arkadagy serdarymyzyň jana sag tutýan tutumly işleri elmadamy rowaj alsyn. Asuda ýurdumyzda diňe toý bolsun.